Hormatly tamaşaçylarymyz, ene bir şu Los Angeles'ta ne bilýäňiz, arkada Hollywood ýazylan ýeri. Los Angeles gezeýmeli ajaýyp 9 yer. Hormatly tamaşaçylarymyz, ata watan dünýäde gepleşigimiziň täze sanyna size perişteleriň şäher hökümine tanalýan Los Angeles'tan ýüzlenýär. Gepleşigimiziň öňkü sanlaryndan tapawutlykda bu sanyna size Los Angeles'ta göräýmeli 9 ýeri aýry-aýry bölekleri bilen seýahat etmäge çagyrýar. Los Angeles diňe bir Gollywood'uň däl, eýsem ykdysadyýet, medeniýet we sanat bagatdaky möhüm merkezleriň biri hasaplanylýar. Gelin önüne başlayalım. 9. orun Disney Concert Hall. Atawatan dünýäde gepleşigimiziň bu sanyny Los Angeles şäheriniň täsin ýerlerini gezip göreriz. Los Angeles Amerikanlaryň iň uly şäherläriniň biri bolup, köp türlü medeniýetleriň, sanatyň we meşhur binalaryň merkezi hasaplanylýar. Bu ajaýyp şäherde gezilmäge münasip 9 ýer saýladyk. We ilki bilen 9. orunda duran Disney Concert Hall barada gurlaşar. Disney Concert Hall Los Angeles şäheriniň merkezinde ýerleşen ajaýyp bir bina bolup, meşhur arxitektor Frank Gehry tarapyndan taslanyp işlenip düzülendir. Bu bina diňe bir simfoniýa zalynyň bolmagy bilen däli, eýsem özgoşly we gelşikli bilen ünsleri özüne çekýär. Altyn renkli titandan ýasalan bu bina LA Philharmonic Orkestranyň mekany hökümine hyzmat edýär. Los Angeles şäheriniň ajaýyp howasy we meden taýdan baý bayramçylyklary bilen birleşip, Disney Concert Hall ýörite estetik bir görnüş berýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň medeniýet we sanat merkezi hökümine tanalýan Los Angeles dürli taraplary bilen seýahatçylary özüne çekýär. Şu ýerde geçirilýän wagt diňe bir ajaýyp çykyşlardan lezzet almak bilen çäklenmän, eýsem şäheriň durmuşyna içgin aralashmak üçin mümkinçilik döredýär. Sekizinci orun Angels Flight we Downtown. 8-nji orundaky gezilmäge münasip ýerimiz Angels Flight we Downtown Los Angeles. Bu taryhy funkyor Los Angeles şäheriniň simbollarynyň biri bolup 1901-nji ýylda açylyp, şäheriň iki tapawutly bölegini birleşdirýär. Downtown Los Angeles şäheriniň işgürlük merkezi bolup, köp sanly beýik binalary, meşhur muzeýleri we ajaýyp restoranlary bilen tanalýar. Angels Flight köne Los Angelesyň taryhyny ýatladýan, bu ýerde seýahatçylary haýran galyrýar. Yedinci orun Third Street Promenade. 7-nji orunda gezmäge münasip ýerimiz Third Street Promenade. Santa Monica seytinde ýerleşýän meşhur bir gezim ýoly bolup, bu ýerde dukanlar, restoranlar we dürli güýmenjeler jemlenýär. Third Street Promenade Los Angelesyň ýaşaýjylary we seýahatçylar üçin esasy sowda we dynjaş merkezi bolup durýar. Bu ýerde häzirki zaman Los Angeles şäheriniň durmuşyny we onuň ýaşaýjylarynyň işçiligini görüp bilersiňiz. Şäheriň günwataryna ýerleşýän bu gezim ýoly köp türlü bazarlar we hemişe şadyan atmosferasy bilen tanalýar. Bu ýerde köçe artistleriniň çykyşlaryny görmek hem mümkindir. Käwagt bu ýerde çykyş edýän sunugy işgärleriniň, soňra sosial mediada tanyman şahsiýetler hökümine meşhur bolan onu görmek mümkin. Los Angeles şäheriniň köp uğurlugy we howasy Third Street Promenade ýaly ýerler dynjaş we sowda üçin amatly. Bu ýerde geçirilýän wagt şäheriň ýaşaýjylarynyň durmuşyny we onuň ýaşaýyş derejesini has gowy düşünmek üçin mümkinçilik berýär. Altıncı orun Venice.
Innikin okudumuz 6-njy orunda duran Venice, Los Angeles şäheriniň deňiz kenarynaky meşhur sewitlerinden biridir. Venice plyaжy, sunugy deserleri we dürli restoranlary bilen tanalýar. Bu ýer dörejlikli adamlaryň we dürli medeniýetleriň bileşýän nokudy bolup durýar. Venice plyaжy köp sanly seýahatçylar üçin ajaýyp bir dynjal şeýer bolup, onuň artýan gymmaty we dürli sunugy çäreleri bilen meşhurdur. Bu ýer görenigizde Los Angeles şäheriniň dürli medeniýetleriň bileşigi we dörejlikde nähili öňdewarjydygyna göz ýetirersiňiz. Venice sewtini açyk howada ýerleşýän sport zallarynyň birine käte meşhur adamlar bilen hem duşup bilersiňiz. Bu ýerde sport bilen meşgullanyp, şäheriň sport durmuşynyň bir bölegi bolup bilersiňiz. Los Angelesiň açyk howaly plyažlary şäheriň ýyly howasy bilen bilelikde Venice ýerleri seýahatçylar üçin ajaýyp mümkinçilikler döredýär. Bu ýer diňe bir gezmek üçin näl, eýsem adamlaryň we dörejlikleriň bileşýän ýerine ruhuňyzy täzelemek üçin hem amatlydyr. Beşinci orun Santa Monica. Beşinci orunda yerleşen Santa Monica, Los Angeles'ın esasy plyaż sewitleriniň biri bolup, onuň meşhur dolanşyk meýdançasy we deňiz kenary gezelenji bilen tanalýar. Bu sewit esasan güneşi we deňizi söýýänler üçin ajaýyp bir dynjal şeýerdir. Santa Monica diňe bir plyaž bilen däl, eýsem öz oşly ýaşaýyş stili we dowrwap restoranlary bilen tanalýar. Bu ýerde geçirilen wagt Los Angelesiň ýaşaýjylarynyň howasyny, energiýasyny we açyk howaly durmuşyny görkezýär. Plyaż sewitine gezelenje edip, şäheriň baý medeniýeti we öz oşlygyny görüp bilersiňiz. Santa Monica meşhur 66-njy ýolunyň, ýagny Route 66-nyň soňlanýan nokudy hökümine hem tanalýar. Bu ýol Amerikanyň taryhynda möhüm orny eýleýär we onuň soňy Santa Monica plyažyna tamamlanýar. Bu ýerde seýahatçylaryň we ýerli ýaşaýjylaryň esasy görmäge münasip ýerlerini tapmak mümkin. Los Angeles şäheriniň howasy we onuň açyk howaly durmuşy Santa Monica ýerleri seýahatçylaryň we ýerli ýaşaýjylaryň esasy görmäge münasip nokatlaryny urýar. Şu ýerde Atawatan TV YouTube kanalyndan Atawatan dünýäde gepleşigimiziň häzirki güne çenli size ýetirilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň paýtaxt hökümine iň möhüm şäherleriň biri bolup, bu ýerde milli taryhy binalar we täsin ýeri bolan Washington DC tebigatyň gözelligini görkezýän ýerleriň biri bolan Virginia ştatyna ýerleşýän Luray Caverns gün we plyaż medeniýeti bilen tanalýan Miami meşhur attraksion parklary bolan Orlando şeýlekem öz oşly köpürleri we baý meden mirasy bilen özüni çekýän San Francisco ýaly şähere eden gezelençlerimizi tomoş edip bilersiňiz. Dördüncü orun Rodeo Drive. Dördüncü orunda duran Rodeo Drive, Los Angeles'ın Beverly Hills sewtine ýerleşýän dünýä belli sewda meýdançasy bolup, bu ýer meşhur brendleriň dukanlary we Ýewropy stil bilen tanalýar. Gucci, Prada, Chanel we Louis Vuitton ýaly dünýä belli markalaryň dukanlaryny bu ýerde tap bilersiňiz. Bu dukanlar diňe bir ýokary hili modany görkezmän, eýsem dünýäniň 4 künjeginden gelýän seýahatçylaryň ünsüni özüne çekýär. Köçede gedip gören wagtyňyz belki Hollywood
Hollywood'un yıldızları bilen karşılaşıp bilersiňiz. Rodeo Drive köp sanly meşhur adamlar we köpçülük, köp sanly film we sürgüt çäreler üçin esasy mekanlar. Bu ýerde seýahat edip, häzirki zaman Los Angeles'yň ýokary derejesi we täsirli medeniýeti bilen tanışyp bilersiňiz. Los Angeles şäheriniň baýlygy we onuň moda bilen meşgullanmagy Rodeo Drive ýaly ýerler esasy sowda merkezlerine urýar. Bu ýerde geçirilen wagt diňe bir sowda bilen çäklenmän, eýsem şäheriň modasy we stili bilen has ýakynan tanışmak üçin mümkinçilik berýär. Üçüncü orun Beverly Hills Sign. Üçüncü orunda gezmäge münasip yerimiz Beverly Hills Sign. Beverly Hills sevtiniň merkezinde yerleşýän meşhur belgidir. Bu ýerde seýahat edip Beverly Hills'yň ajaýyp durmuş stili we meşhur brendler bilen tanışyp bilersiňiz. Beverly Hills Los Angeles şäheriniň iň baý we täsirli sewitlerinden biri bolup, köp sanly meşhur adamlar bu ýerde ýaşaýarlar. Beverly Hills Sign bu sevitde seýahatçylar we yerli ýaşaýjylar üçin esasy surat düşürmek ýeri hökmüne tanalýar. Los Angeles şäheriniň durmuş derejesi we onuň täsirli baýlygy Beverly Hills Sign ýaly ýerleri seýahatçylaryň esasy görmeli ýerlerine urýar. Bu ýerde geçirilen wagt şäheriň ýokary derejesi we onuň ýaşaýjylarynyň durmuş stili bilen tanışmak üçin mümkinçilik berýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, ene biz şu Los Angeles'ta bärdine Hollywood'da ene Oscar şäherleriniň geçirilýän ýerleriň biri ene şu ýerde meşhur ene Hytay teatry. Ene şu ýerde de köp şur adamlaryň aýak ýylary, el ýylary, şoňa mesatlara mäne görüp bilersiňiz. Ene bäde de ene köşede adamlaryň ene ýyldyzy nemes bar emmetinde. Muhammed Ali'ň kyny biz düýne ýaly etdik, buna ýaly etdik, ýetjek. Ýani Peýgamberimiziň ady bilen meňde şonuň üçin ady Muhammed adyny ýerde basmagy ruhsat bermeýär. Şonuň üçin Muhammed Ali'niň ol diýwarda ady. Täzir şuň giýje, ene Türkmenistanyň ýam täzir boldy. Adamlar täzir gutlaýarlar. Elbetde bu ýerden goýmaly biz giýiş goýarys, ýöne şonda da täzir olsun. Bir dileğimiz şu attan edeli. Siz tomoş edenize inşallah hakikaten hem goýylla tomoş etýäňizde beýenirsiniz diýip umyt etýär. Ikinji orun Hollywood Walk of Fame. Ikinji orunda duran Hollywood Walk of Fame Los Angeles'yň Hollywood sewtinde yerleşýän meşhur bayramçylyk meýdançasy bolup, bu ýerde meşhur adamlar we film industriýasy bilen tanışyp bilersiňiz. Hollywood Walk of Fame ýüzlerçe meşhur adamlaryň atlarynyň ýazylan ýeri bolup, bu ýerde seýahat edip Hollywoodyň taryhy we häzirki döwrü bilen tanışyp bilersiňiz. Bu ýerde geçirilen wagt diňe bir meşhur adamlar bilen tanışmak bilen çäklenmän, eýsem film industriýasynyň merkezine ýakynan seretmek üçin mümkinçilik edýär. Los Angeles şäheriniň Hollywood sewtiniň taryhy we meşhurlygy Hollywood Walk of Fame ýaly ýerleri seýahatçylaryň esasy görmeli ýerlerine urýar. Bu ýerde geçirilen wagt şäheriň medeniýetini we onuň film industriýasyny has gowy düşünmek üçin mümkinçilik berýär.
tamaşaçylar ne bilýäňiz, arkada Hollywood ýazylan ýeri. Eğer gelmek isteyen olsanız, ben size git açık aydın. Bir de ne ettik, otelden çıkarkanda metro bilen Xitay teatrı var. Xitay teatrının yanına taksi bilen gelsen, ortaça hani ulu taksi alanda 5 adama $20 şu yer gelip bolýar. Yine Lake of Hollywood Park. Lake of Hollywood Park şu yerin adı. Birinci orun. Hollywood Sign. Atawatan dünyada gepleşigimizin bu sanynyň iň soňky we iň möhüm nokody birinji orunda duran Hollywood Sign. Bu meşhur belgi Los Angeles şäheriniň simwolu bolup, dünýäniň 4 künjeginiň syýahatçylary özüne çekýär. Hollywood Sign Los Angeles'ın Gollywood sektinde yerleşen meşhur bir belligi bolup, bu ýerde syýahat edip, şäheriň taryhy we onuň film industriýasy bilen hasy ýakyndan tanışmak üçin mümkinçilikler edýär. Los Angeles'ın açyk howaly durmuşy we onuň meşhurlygy Hollywood Sign ýaly ýerleri syýahatçylaryň esasy görmeli ýerlerine urýar. Bu ýerde geçirilen wagt diňe bir surat düşürmek üçin däl, eýsem şäheriň taryhy we onuň häzirki döwrü bilen tanışmak üçin mümkinçilik berýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, gepleşigimiziň ahyryna geliň Los Angeles barada umumy maglumatlary öwrenelim. Los Angeles şäheri Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kaliforniýa ştatynda yerleşýän iň uly şäherlerden biridir we onuň ykdysadyýaty dünýä derejesinde ören uly ähmiýete eýedir. Şäheriň ilaty 4 millionyň gowrak bolup, bu görkezji bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ikinji orunda durýar. Los Angeles dünýäniň iň iri ykdysady merkezlerinden biridir. Eger Los Angeles bir garaşly döwlet bolan bolsa, onuň ykdysadyýaty dünýäde 19-njy orunda yerleşerdi. Bu görkezji bilen şäheriň ykdysady güýji dünýäniň köp sany ýurtlaryndan has uludur. Şäheriň ykdysadyýaty esasan film industriýasy, syýahatçylyk, halkara sowda we ýokary tehnologiýalar ýaly pudoklary esaslanýar. Şeýlehem Los Angeles halkara sowda merkezleriniň biri bolup, onuň portlary dünýäniň iň işçiň portlarynyň hatarynda durýar. Şäheriň howasy, medeniýet taýdan baýlygy we ykdysadyýet taýdan güýçli bolmagy onu dünýäniň iň täsirli şäherlerinden birine urýar. Hormatly tamaşaçylarymyz, gepleşigimiziň indiki sanlaryna hem biz size Amerikanyň durly künjeklerini onlaýn syýahat etmäge çagyrýar. Indiki sanlarymyzda diýdarlaşýançak hoş sag bolun.